sözüň bolmaly. Eger adam bilmese öz çakyny, kıyın günlere salar durmuş akymy, ijek bolsaň özgöleriň hakyny, kalbyňda ot ýaly dözüm bolmaly. Düşünýänsiň, ökde bolsaň hesibe, baýlyk hem garyplyk hakdan nesibe, anjatjak sözlime, yetim yesire, diňe adalatly çözüm bolmaly. Her gün seher bilen öýreňde näme, meydan güllerini tireňde näme, bäş gezek mescide gireňde näme, harama bakmayan gözüň bolmaly. Bu näler şatlanyp içökde ýatyr, sogaplar harlanyp içökde ýatyr, binika ayallar düşökde ýatyr, ýara wada beren sözüň bolmaly. Dünýä boşdur, barňaýdyň sorana, kändat düşmez, giýjedilen tobaňa. Döşüň gerip, çykan wagtyň obaňa, asla gyzarmajak yüzüň bolmaly.